Ohow! Hä? Şu geçenimiz bar-a. Hawa. Ýene şoň iki essesi ýaly ýol geçmeli. Iki essesimi? Hawa. Onsoň ýene bir obany geçýäs. Onsoň ýene bir oba, onsoň ýene bir oba, onsoň şol obaň aňyrsynda ýene bir oba bar, onsoň şol aňyrsynda. Näme kakasy, ýeriň aýak ujuna barýasmy? A seň öz garyndaşlaň-a how. Hepdede bir garyndaşlaň toý etýär-ä. Kakasy garyndaşym kän-dä. Şeýlemi? Hawa-la. How, onsoň şu toý etýän nämäň? Ýakyn garyndaşym. Nähili ýakyn garyndaşyň? Ynha, seret kakasy. Hany? Ol ejemiň Hawa, eje. aýal doganynyň Gaýynekejesiniň ballysynyň oglunyň oglunyň ogly bolupdyr öýtýän kakasy. Şo-da. Täzeden aýtsana. Ejemiň Ejemiň Ejeň. aýal doganynyň gaýynekejesiniň ballysynyň oglunyň oglunyň ogly bolupdyr öýtýän kakasy. Bä-ä! Hä? Gaty Ýakyn garyndaş eken-aý. Ýakyn-a kakasy. Gaty ýakyn garyndaş eken. Ýakyn-a kakasy. Aý, gaty ýakyn garyndaş eken-aý. Bäý, gaty ýakyn garyndaş.